Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderly dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 5-nji ýanwary hepdeniň sişenme güni habarlar güneli gepleşigimizi Pragadaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Saud Arabistany Iran bilen gatnaşyklaryň kesilmeginiň Siriýada parahatçylyk uğrundaky gepleşiklere deper ýetirmejekdigini aýtdy. Siriýanyň täsirli opozisiýon topary ähli Arap ýurtlaryny Saud Arabistanynyň görüldesine eýerip, Orsetyn Gazprom kompaniýasynyň türkmen gazyny satyn almagy besedýändigini ma'lum edenini habar berilýär. Gazprom Export 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan başlap türkmen gazyny kabul etmegini togtadýanlygy barada türkmen tarapyny habarly edipdir. Aşgabatyň käbir bazarlarynaky azyk önümleriniň bahasy ýokarlaryna, emma haritlaryň ýüzündäki narxlar bolsa saklanyp galýar. 2 manatlyk almany 10 manatdan berýär diýip, şular ýaly duýduruş berýärler, sen terere goýmankaň. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlar eşdirmäge synanşar. Yarım saatlyk habarlar güneli gepleşigimizde başlamazdan ozal günüň täzelikleri bilen tanyş bolaň. Saud Arabistany Iran bilen gatnaşyklaryň kesilmeginiň Siriýada parahatçylyk uğrundaky gepleşikleri geçirmek tagallalaryna deper ýetirjegini bildirilýän aladalanmalary reddetdi. 4-nji ýanwarda Siriýanyň täsirli opozisiýon topary Arap ýurtlarynyň ählisini Saud Arabistanyň ýolundan gitmäge we Iran bilen diplomatik gatnaşyklaryny kesmäge çağırdy. Bu aralykda Saud Arabistanyň 3 ýarany Bahreyn, Birleşen Arap Emirlikleri we Sudan Tehran bilen gatnaşyklaryny kesmek ýa-da onuň derejesini kemeltmek boyunça herekete geçtiler. 5-nji ýanwarda Kuwait özüniň Iranaky ilçisini ýygyna çağırandygyny ma'lum etdi. Şeýle-de Sudanyň döwlet mediasynyň berýän maglumatyna görä, Hartum Iranyň diplomatlarynyň ýurdu terk etmek üçin 2 hepde wagt möhletini berdi. 5-nji ýanwarda Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda Azeri jurnalisti Rasim Aliýewi öldürmäge gatnaşmakda aýplanýan 5 adamyň suд dinlenşigi başlandy. 30 ýaşly Aliýew urulyp ýenjilenden soň 2015-nji ýylyň 9-njy awgustunda Bakuň keselhanasynda aradan çykypdy. Ol aradan çykmazdan ozal özüniň tanymal futbolçy Javid Huseýnow barada çap eden tanqidi maglumatlary üçin onuň tarapdarlary tarapyndan urulyp ýenjilendigini aýtdy. Azerbaýjanyň Kabala adly futbol klubynyň agzasy Huseýnowyň ady şüphelilerin arasynda agdanmaýar. 2015-nji ýylyň awgust aýynda bir näçe jurnalist Aliýewe hüjüm edenleriň talabalaýyk cezalandyrylmagyny talap edip Baku şäher prokuraturasynyň öňünde piket geçiripdi. Türkiýanyň resmiýetleri 5-nji ýanwarda ýurdun Ageýan deňiz kenaryndaky aýry-aýry 2 sebitde azyndan 16 sany migrantyň jesediniň tapylandygyny aýdýarlar. Gürün edilen migrantlaryň Gresiýanyň Lesbos adasyna geçmäge synanşan mahaly gämileriniň agdarylmagy netijesinde helak bolandygy habar berilýär. Türkiýanyň Dogan habar agentliginiň berýän maglumatyna görä 7 adamyň şol sanda zenanlaryň we çağlaryň jesedi dikili kenarynda tapylypdyr. Agdalyan habar agentliginiň maglumaty 2 wakada pida bolan migrantlaryň ählisiniň hem rezindan ýasalan gämileriniň agdarylmagy netijesinde helak bolandygy bellenýär. Türkiýanyň kenarýaky serhetçileriniň geçiren gözleg işler netijesinde 8 migrant halas edildi. Migrantlaryň haýsy ýurdun raýaty barada häzirçe çenli maglumat berilmeýär. Geçen ýyl Türkiýanyň araçaklerinden 850 000 çemesi migrant Gresiýa geçdi. İranın prezidenti Hasan Rouhani Saud Arabistany Tehran bilen gatnaşyklaryny kesip tanymal şaýy Rouhanysyna ölüm jezasynyň berilmegi bilen baglanşykly öz jenaýatyny gizläp bilmezdi. Saud Arabistany täsin çärany kabul etdi we öz jenaýatlarynyň üstüni örtmek üçin İran Islam Respublikasy bilen diplomatik gatnaşyklaryny kesdi diýip 5-nji ýanwarda Rouhani özüniň web saýtyna çap eden beýanatynda aýtdy. Rouhani Saud Arabistanyň tanymal şaýy Rouhanysy ve opozisiya vekili Şeyh Nimr al-Nimre ölüm jezasynyň berilmegine salgylanyp, gürrüňsiz şeýle hereketler şol uly jenaýatyň üstüni örtüp bilmezdi.
Gallan prokurorları Riot jurnalist toporu tarapından öňe sürülen maglumatlary derňeýär. Bellingcat toporu Malaziýanyň MH17 belgili uçarynyň 2014-nji ýylda Ukrainanyň gündöründe urulyp ýykylmagyna adyndan 20 rus eskeriniň gatnaşandygyny öňe sürýär. Düýbi Britaniýada ýerleşýän bu topor Boeing 777 kysymly uçary urup ýykan raketa atyjysynyň işleri barada maglumata eýe bolup biläjek 100 golay rus eskeriniň şahsiýetini anyklandygyny aýtdy. Gürüň edilen uçar 2014-nji ýylyň 17-nji iýulynda urulyp ýykylan mahaly 298 ýolagçy helak bolupdy. Bellingcat toporunyň döredüçisi Elliot Hingis 3-nji ýanwarda Gallan telewiziýasyna beren maglumatynda onuň guramasy Kurskdaky howa goranyş birleşigindäki adyndan 20 eskerin raketany uçuran bolmagy mümkindigini ýa-da ony kimin uçurandygyny bilýändigini ynanýar diýdi. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanış bolňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Saud Arabistany İran bilen gatnaşyklaryň kesilmeginiň Siriýada parahatçylyk ugrundaky gepleşikleri geçirmek tagallalaryna zeper ýetirjegine bildirilýän aladalanmalary reddetdi. Bu barada Germaniýadaky habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny bilelikde diňläliň. Saud Arabistany özüniň İran bilen bolan gatnaşyklaryny kesmeginiň Siriýada parahatçylyk ugrundaky gepleşikler barada barýan tagallalara ziýan ýetirir diýilýän aladalary reddetdi. 4-nji ýanwarda Siriýanyň täsirli opozisiýon topory ähli Arap ýurtlaryny Saud Arabistanyň göreldesine eýerip İran bilen diplomatik gatnaşyklary kesmäge çagyrdy. Bu aralykda Saud Arabistanyň 3 ýarany Bahreyn, Birleşen Arap Emirlikleri we Sudan Tehran bilen bolan gatnaşyklaryny kesmek ýa-da çäklendirmek barada çäre gördiler. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ben Ki-moon şeýle hem Amerikanyň Birleşen Ştatlary we Britaniýa Saud Arabistany bilen İran arasyndaky agdaralyk Siriýa konfliktine mezhepçilik bölünşigini güýçlendirir diýip 4-nji ýanwarda öz aradalaryny beýan etdiler. Şaý islamçy ruhanylaryň ýol başçylygyndaky İran rejimi Siriýanyň prezidenti Beşarul Esad'yň hökümetini goldaýar. Saud Arabistanyň sünni monarhlary bolsa hökümete karşı Şeýan dürli gozgolaňçy toparlara kömek berýär. Iki regional güýç we olaryň ýaranlary Birleşen Ştatlar we Orsiýet şeýle hem dünýäniň beýleki güýçli döwletleri bilen birlikde Siriýada parahatçylyk prosesini ýola goýmaga synynýarlar. 4-nji ýanwarda Saud Arabistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ilçisi Abdullah el-Muallimi biz tarapdan munyň hiç bir täsiri bolmaly däl. Sebäbi biz Siriýada we Ýemende parahatçylyk ugrundaky tagallary goldamakda berk iş alyp barmagy dewam etdirir diýdi. Saud Arabistany Siriýa gepleşikleriniň indiki tapgyryna gatnaşar. Biz İran sebäpli ony boykot etmekçi däl diýip el-Muallimi aýtdy. Saud Arabistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ilçisi İranlylar diplomatik gatnaşyklar kesilmezden öňde parahatçylyk baradaky tagallalara goldaw berenokdular. Oňa oňoýly garanokdular diýdi. Olar provokasiýaly hem oňoýsuz tutumy tutup geldiler. Men gatnaşyklaryň kesilmegi olaryň bu gylyk häsiýetini üýtgeder öýdemok diýip el-Muallimi bellädi. Häzir Birleşen Milletler Guramasynyň Tehrana we Er-Riyada ýeberlen Siriýa boýunça wekili Stefan de Mistura 25-nji ýanwara planlaşdyrylan gepleşiklere konfliktiň ziýan ýetirmeligi üçin tagalla edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ben Ki-moonyň sözçüsi Stefan Dujarryň bildirmegine görä, Ben Ki-moon Saud Arabistanyň we İranyň daşary işler ministerleri bilen telefon arkaly gurlaşyp, olary ýagdaýy ýaramallaşdyrmagy mümkin her bir işden saklanmaga çagyrypdyr. Er-Riyad bilen Tehran arasyndaky gatnaşyklaryň kesilmeginiň region üçin ören çylnaky netijeleri bolup biler diýip Dujarry bellädi. Birleşen Milletler Guramasynyň hawpsuzlyk Keňeşi 4-nji ýanwarda bir beýannama çykaryp, iki tarapy gepleşikleri dewam etdirip, dartgynlygy kawşatmak üçin gerekli çäreleri görmäge çagyrdy. Beýannamada protestçileriň 2-nji ýanwarda Tehrana Saud Arabistanyň ýerşahanasyny zapt edip, oňa ot berenligi hem ýazgarylýar. Habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz.
radyomuzu tunein.com saytına girip gözlük bölümünde azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Orsiýetiň Gazprom kompaniýasy türkmen gazyny satyn almagy besedýändigini ma'lum etdi diýip Türkmengaz döwlet konserni 4-nji ýanwarda habar berdi. Şol bir wagtyň özünde Gazprom kärhanasy Türkmenistanyň gaz satyn almagyny besedýän barada habar berilen günüň özünde Orsiýetiň Özbekistandan satyn alýan gazynyň möçberini artdyrandygyny elan etdi. Bu maglumatyň jekmejeklerini kärdeşim gözelden dinläliň. Orsiýetiň Gazprom kompaniýasy türkmen gazyny satyn almagy besedýänligini ma'lum etdi diýip Türkmengaz döwlet konserni 4-nji ýanwarda habar berdi. Resmi maglumata görä Türkmengazyň partnýorlarynyň biri Gazprom Export 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan başlap türkmen gazyny kabul etmegini togtadýanlygy barada türkmen tarapyny habarly edipdir. Şeýle kararyň esasynda halkara gaz bazarlarynda ýagdaýyň üýtgemegi şeýle-de Gazprom Export'a dören aýratyn ykdysady hem mali meseleler ýatyr diýilip Türkmengaz kompaniýasynyň resmi websaytynda çap bolan maglumatda bellenýär. Şol bir wagtda türkmen kompaniýasynyň Gazprom Export kompaniýasynyň karary barada habar berip metbugy üçin çap eden maglumatynda onuň Orsiýet tarapy bilen iki ykdysady subyektiň arasyndaky hojalyk aragatnaşyklary bilen bagly giň göwrümli meseleler barada gepleşikleri geçirmäge taýýardygy hem beýan edildi. Şeýle-de Türkmengazyň beýannamasynda Türkmenistanyň newit gaz puwdawynyň ösüşiniň häzirki wagtda düýpden täze innowasion häsiýete eýe bolýanlygy bellenýär we şu günkü türkmen gazynyň diňe önümçüligi we eksporty barada gurrun gitmän gazy gaýtadan işleýiji senagatyň gaz himiýa senagatynyň we gaz transport infrastrukturasynyň ösüşine hem üns berilýänligi aýdylýar. Türkmen kärhanalarynyň gazy eksport etme ugrunda daşary ýurtly kompaniýalar bilen hyzmatdaşlygy dowam etdirýändikleri barada hem resmi maglumatda habar berilýär. Gazprom Exportyň Türkmenistanda gaz satyn almagyny besedenligi barada habar berilen günüň özünde Orsiýetiň Özbekistandan satyn alýan gazynyň möçberini artdyrýanlygy hem elan edildi. 4-nji ýanwarda Gazpromyň ýolbaşçysy Aleksey Miller Özbek gazynyň satyn alınmagynyň 1-nji ýanwardan artdyrylýanlygyny ma'lum etdi. Emma gazyň möçberini degişli sanlary agdamady. Habar berilişine görä bu ulalaşyga dekabr aýynda gelinipdir. Şol bir wagtda Orsiýetiň soňky ýyllarda Özbekistandan satyn alan gazynyň möçberini degişli Orsiýet mediasynda berilen käbir sanlara görä hususan 2013-nji ýylda Gazprom Özbekistandan 4 milliard kubometr gaz satyn alypdyr. 2015-nji ýyl üçin ketkitlenen planda diňe 1 milliard kubometr görkezilipdir. Türkmenistanyň we Orsiýetiň arasyndaky gaz sowdasy 2003-nji ýylda baglaşylan ulalaşygyň esasynda amala aşyrylýar. Ýurtlaryň arasynda 2028-nji ýyla çenli hyzmatdaşlygy göz öňünde tutýan bu ulalaşykda Türkmenistandan Orsiýede Orta Aziýa merkez we gündogor günbatar gaz geçirijileri arkaly ýylda 80 milliard kubometr çenli gazyň aktyrylmagy göz öňünde tutulýar. Emma Türkmenistanyň we Orsiýetiň arasyndaky bu ulalaşyk 2003-nji ýylda baglaşylaly bäri Gazpromyň Türkmen gazdan satyn alýan gazynyň möçberi ýyl-ýyldan azalyp 42 milliard kubometrden ýylda 4 milliardy ýetdi. Gazprom 2014-nji ýylyň aýagynda 2015-nji ýyldan başlap Türkmenistandan satyn alýan gazyny 11 milliard kubometrden 4 milliardy çenli azaltjakdygyny elan edipdi. 2015-nji ýylyň iýun aýynda Türkmenistan Gazpromyň gaz üçin tölegi ukypsızdygyny aýdyp, Orsiýet tarapynyň ýylyň başyndan bäri aktyrylýan gaz üçin doly tölemän gelýänligini elan edipdi. Munyň ýa-da Gazprom Türkmen gazyň üstünden şikaýet edip, Stokgolmyň halkara dawalaryna seredýän suwdyna ýüz tutup, gazyň bahasyna gaýtadan seredilmegini talep edipdi. Ýurtlaryň gazyň bahasyna degişli 2010-njy ýylda baglaşan özara ulalaşygynda gazyň her 1000 kubometriniň narhy $240 derejesinde görkezilipdi. Kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň käbir bazarlarynda azyk haritlaryň bahasynyň gymmatlanýany habar berilýär. Emma şol bir wagtda haritlaryň ýüzüne ýazylan narhlarda bolsa, öňkü bahanyň saklanyp galýanyny aýdylýar. Biz bu mesele we onuň sebäpleri şeýle-de munyň alyjylara we söwdegerlere ýetirýän täsirleri bilen gyzyklanyp, Aşgabata habarçymyz Sultan Açylba bilen bir salmazol söhbetdeş boldyk. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs.
Sultan aýda şu ýylyň başyndan başlap Aşgabatyň käbir bazarlarynda haritlaryň bahasynyň ýokarlanandygyny habar berdiňiz. Emma şol bir wagtyň özünde de bazarlarda haritlaryň ýüzüne ýazylan narhlaryň bolsa öňkü bahada saklanyp galýandygyny, ýagny başga narhlar ýazylandygyny aýtdyňyz. Bu barada dolurak maglumat beräýsiňiz, muňa nähil düşünmeli? Hawa tehrar Aşgabatyň bazarlarynda narhlaryň galandygy barada maglumatlar ýylyň başynda da aýdyldy. Ýöne esasan bayramçylygyň, ýani täze bayramçylygynyň bir köni ýanynda şeýle ýagdaýlaryň ýüze çykanda narhlaryň ýokarlanýandygy barada maglumatlar gowuşdy. Näşe özüm aýlanyp ýanky Gülistan Sowda merkezinde Ors bazary diýilýär. Onuň teke bazarynda bolup gördüm. Narhlaryň galandygy göze iýilýär. Onuň şu bazarlara aýlananyňda bahalara seretseň, oralky bahalar haritlaryň ýüzünde ýazylgy durun. Mysal üçin alma 8 manat, 5 manat almanyň sortuna görä türlü bahadan. Onuň soňra kiwi 4 manat, onuň soň mandarin 4 manat ýazylgy dur. Emma şolar aljak bolup, satyjylaryň plan çekile çekip berdiýeninde men 4 manatlyk kiwini 6 manatdan berýän, ýa bolmasa 4 manatlyk mandarini 6 manatdan berýän. 8 manatlyk almany 10 manatdan berýän diýip şolar ýaly duýduruş berýärler, sen terede goýmankaň. Satyjy şol özüniň dil bilen aýdan barhyndan ilata satya ýöne şu taýda ýazylan bahalardan şu çekip beren öňümleri. Muňa nähil düşünmeli, ýagny muň sebäbi näme, söwdägärler näme sebäpden başga narhdan satýarlar? Şeýle bir talap barmy? Bar bolsa kim tarapyndan talap edilýär? Şunyň sebäbini men satyjydan soranymda bize şol satmaly bahamyzdan bize düşýän bahasyndan ýazyp goýmagy bize ruhsat berilenok. Bu näşe bazaryň administrasiýa tarapyndan belirlenen bahalary biz tenlikde goýmaly, şu bahalar ýazyp goýmaly diýerler. Ýöne şolar özlerine haridyň kymmat düşýändigini, düşen ýerinden alza hödür etýändiklerini boýuna alýarlar. Ne bizde egerde şu ýazylgy duran bahadan çekip bersek, men ýana alýan diýip, maňa haritde şundan kymmata düşýär diýip satyjylar şeýle jogap berýärler. Alyjylar bilen satyjylaryň arasynda şeýle toğra jogap berken ýüze çykýar. Näşe ýagdaý bayramçylykdan 2 öňleri gaýtalanýar. Haritlary şu bazar administrasiýa işgärleriniň ýa-da bazar resmiýetleriniň kesitlen narhyndan satmadyk söwdägärleri haýsyda bolsa bir jerime salynýarmy? Sizde bu barada maglumat barmy? Edile jerime ýok diýip aýdyljak, ýöne men şu ýagdaý bilen gyzyklanıp näşe teke bazaryň administrasiýasyna özüm bardym. Näme üçin bazarda 2 baha ýörýär? Näme üçin alyjylara özlerine düşýän narhdan satmagy ruhsat berenok? Näme üçin kesitli baha goýdurýar diýip şunyň bilen gyzyklanıp özüm bardym. Şonda şolar näçe näçe tawsiýe etsem bolenim, ýene de gaýtalanýar şu ýagdaý. Hany ýör görkezmäýär. Kim şunyň ýaly bahadan aýtdy alysa satyjyny maňa görkez diýip, şu taýdan administrasiýanyň işgärleri birisi meniň bilen ýanyda ýene bir görüşini alyp 2 adam bana şu satyjylary görkezmägi haýys etdiler. Men elbetde satyjylary görkezdim. Gurrun eden satyjylarymy görkezdim. Näme bahadan satylýan ýerler şular diýip, şonda şolar satyjylar käýin çelip başladylar duran ýerinde. Näçe aýdylýar, siz näme üçin diňläňiz? Hawa, seniň ýeriňi eliňden alyp işden şutaýdym, boşatdyrsam, ondan menden tanışlaryňa jaň etdirip urarsyň, ýeriňi eliňden gidermejek bolup, duran ýerinde işlejek bolup, ýöne näme üçin siz diýilen eden wagtda şu duran ýerinde käýin çelip başladylar. Ondan soň näşe taýda çekip berşi, tenlikde duran bahadan 4 manatdan kiýip aljak diýen bolsa, şuna 4 manatdan çekip ber diýip, satyjy şeýle diýip bilenýär. Ondan soň administrativ çareleri görülen okmy, bu arada maňa hesap diýmediler. Ýöne şeýle toğra jogaplar bazarda bolup geçdi. Ine Sultan aýda bu barada söwdägärler näme diýýärler? Ýagny bu ýagdaý olaryň söwdasyna, olaryň gazanjyna nähil täsir etdirýär? Şu dollary döwlet narhyndan, banklardan, bankyň kesitlen narhyndan alyp bolmaýarlygy sebäpli. Hem garawalardan dollar alyp harit getirýärlikleri üçin egerde şu administrasiýanyň görkezen bahasyna satsalar özlerine köp diýen gelýändigini aýtýar satyjylar. Elbetde munyň dogry bolmagy ähtimal. Ýöne bazar bolanda ol erkin narh bolmaly. Mysal üçin şol gymmadrak bahadan göp getirýän bolsalar, şolara näme üçin kesitli baha goýandygyny satyjylaram düşünenok, şoňalyjylaram düşünenok. Habarçymyz Sultan Açylova bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. 2010
2016-njy ýyl Türkmenistanda mirasa sarpa goýmak watany özgertmek ýyly diýen şarasyna geçer. Türkmen mediasynda berilýän maglumatda munyň üçin ýörite guramoçy geňeşiň hem döredilenini habar berilýär. Türkmenistanda goralyp saklanýan taryhy sebitler bilen bir hatarda ünsden düşürilen ýadygärlikleriň hem bardygy aýdylýar. Kärdeşim gödel bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurat aga Türkmenistanda 2016-njy ýylyň medeni mirasa sarpa goýmak şygarasynda geçirilmegi bilen baglylykda hökümet derejesinde käbir takyk meseleler agdalyp başlady. Hususan da medeni taryhy ýadygärlikleri gorap saklamak, olary rejelemek meselesi gozuldy. Şu gün Türkmenistanda saklanyp galan iň gadymy ýadygärlikler haýsylar? Türkmenistan'da saklanıp kalan tarihi ýadygärlikler bir uğurlarsa ýadygärlik, öňe odalylan agzamlar bolsa onu UNESCO'nun sanawyna giren 3 tane tarihi ýadygärlikler bir Mardaky kalalar, köşkler toplumy, Könürgençdäki kalalar, mescitler, köşkler toplumy hem de Aşgabatyň Goloýundaky Nuhoy galasy. Ine şu üçsi UNESCO'nun sanawyna öňrät birildi. Ýöne edil şolar bilen desken derejedäki gadymky ýadygärlikler ýene-de enseme. Beýleki ýadygärlikler barady görüň berseňiz. Ünsden düşen ýadygärlikler barady. Nuhoy galasynyň Parfi döwletiniň taýta tökmünde UNESCO kanawyna birilen dogry zatem gowy. Ýöne Nuhoy galasy bary ýogy Parfi döwletiniň bir galasy. Parfi döwletiniň esas galalary Nuhoydan 850 kilometr demir galpynmasarda gadymky Uğurboyun kenar ýakasynda ýerleşýär. O galalar izdi galasy, Talayhan mawy galalary. Şo galalaryň ýagny Parfi döwletiniň gullabesen döwri hakyny söhbet açyp 18-nji asr Aziýa taryhçysy Abulgazi şeýle ýazýar. Nuňuşlukdan zaýyn söwüne minen pişip ýere düşmeýän bir zaýyn söwünden beýlek zaýyn söwüne öküp pargamşa aşypdyr diýip ýazýar. Ikinji bir ýyry gala özüm üstün düşürilen tarihi ýadygärliklerin biri bir Maşat Miteriyan galasy. Ol Balkan welaýatynyň Etrek etrafynda gadymky Dehstan nüzulüne ýerleşýär. 8-nji 9-njy asyrlara degişli ýadygärlik. Ol aslynda 2 tane ýadygärlik. Birincisi Miteriyan köşkler toplumy, köşk galasy. Miteriyan köşk galasy gadymy tökgörüň uğrundaky Horasanyň paýtasy bolup. İkincisi Miteriyan'dan sanlı kilometr başlıktaky Maşat mescitler toplumy. Mescitlerin sany 20 bolaýlar. Ine şikhala gurrun medyan ikhalam hakkında edilmeli arada edilen o. Amanmurat aga şol galalaryň, şol ýadygärlikleriň häzirki ýagdaýyny nähili? Şo galalardan izdi galas hem-de Talayhan mawy galalary ýumurlyp barýar. Bir soňky ýyllarda adam özü adam elen kömek edýär. Men diýjek bolýanym, şo galalar Balkan hem-de Ahal welaýatynyň demir gadygynda ýerleşýän, Uğurboyun uğrunda ýerleşýär. Ine şo ýerden 6 nafar türkmen köylülýän köle barýan tuğun zeytularynyň akabasy çekildi. Olam juda uly mukdarda tu. Ne şol zeytulary gadymky izdi galasyna Talayhan mawy galasyna ýumrup barýar. Türkmenistanyň hökümetiniň ýakynky iş maslahatynda ýurtda medeni taryhy ýadygärlikleri rejelemek tapşyryldy. Şu çakaçenli burdan edilýän işler näme we nämeleriň edilmegine zerurlyk bar diýip siz pikir edýärsiňiz? Urdan ummana edilýän edimler bar. Men öňde sanadym şu 3 tane UNESCO-nyň sanawyna girilen ýadygärlik dawatynda belli bir işler edilýär. Ýöne galany ýatdan çykarylýar. Ýokun bolmasa bir gözüjek ýerdäki zatlara bolluğundan oňarýarlar. Galanyň ýöne dille aýdylýar ýa-da bilmezlige salyp gözüýmýärler. Bir ýadygärliklerden taryhy ýadygärlikler ol ýurdun şuň üçin gerek ýagdaý. Birinciden taryhy mirasy öwrenmek üçin gerek galy berse-de şu ýerler hakynda syllaky arad edilse, bunu agzam köşk galalarymyzda da, agzamyz köşk galalarymyzda da turistleriň juda uly toporuny çekip bolardy. Amanmurat aga hökümet tarapyndan üns berilýän diýilýän ýadygärliklerde de ýagdaýyň öwürlükli dälligi barada käbir maglumatlar
bar, hususan da maradaky galalaryň suratlarynda hapa hupalaryň çaşyp ýatanlygyny görmek mümkin. Käbir ýerler bejerilmändir, üns berilmändir. Elbette bir ýagdaýlar gözelýär, şol ýanky diýenim de şol bir gözüm göräjek yerlerini oňorýaly hatawa düşün. Kardeşim Gödeliň aşawatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan ýeriňizdäki taryhy sebitler näme derejede goralyp saklanýar? Bu barada bize gurrun beriň. Öz pikir araşlaryňyzda belliklerinizi biziň Facebook we Kontaktdaky sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzda hem galdyryp bilersiňiz. Bu ulgamlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýa-da Azat habar ýazyp tap bilersiňiz. Gepleşigimize goňşy Owansany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. 5-nji ýanwarda Owansanyň gündorundaky Jalalabad şäherinde daşary ýurt konsulhanalarynyň ýerleşýän sebitinde partlamanyň sesi eşidildi diýip ýerli resmiler aýdýarlar. Nangarhar welayet häkiminiň medpuat wekili Ataullah Hugyany partlamanyň netijesinde adam ýetkileriniň bolup bolmanyny barada henize çenli takyk maglumatyň ýokdugyny belledi. Bu barada Owansana habarçymyz Şamerdanguly Muradynyň taýýarlan maglumaty dinlädiň. Gündogor Awganystanyň Nangarhar welaýatynyň merkezi Jalalabad şäherinde partlama boldy. Daşary ýurtlaryň konsulhanasynyň ýerleşen köşesinde bomba ýerleşdirilipdir. Bomba partlamasynda adam ýetkisi bolmandyr. Ýöne halkyň malemlerine ziýan ýetipdir. Nangarhar welaýatynyň häkiminiň sözçüsi Ataullah Hugyanyň aýtmagyna görä, bu köçede öňüm 2 gezek partlama bolupdyr. 3-nji partlamada da halkyň üý jaýyna ziýan ýetipdir. Partlamada adam pidasy bolmandyr. Yaralananam ýok diýip sözçi aýtdy. Dadrym zalda çedaga çawdyny ki do çawdyny ağa Muhammed Oşo bir mali tarafat sedelerdə Mazar Şerif şäherinde de dün Hindistanyň konsulhanasyna ýaraly hüjum boldy. Jalalabad şäherinde bolan partlama bolsa Pakistanyň konsulhanasynyň golaýynda ýüz beripdir. Nangarhar polisiýasynyň sözçüsi Hazrat Husayn Maşrykowalyň aýdyşyça bomba bir aşgaldanyda ýerleşdirilipdir. Partlama Pakistanyň konsulhanasyna degişli bir mehmanhananyň öňünde bolupdyr. Partlamada ölen we yaralanan ýok. Çünki mehmanhanada hiç kim ýokdy diýip Maşrykowal aýtdy. Pakistan konsulgary Mirmastunda Nangarhar welaýatynyň ençem etrafynda Islam döwleti atly toparyň militarlary hereket edýär. Islam döwleti atly toparyň ýaragylary bilen Awgan güýçleriniň arasynda dün 4-nji ýanwarda welaýatyň Batikot atly etrafynda çaknaşyk bolupdyr. Nangarhar welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Fadıl Ahmet Şirdadyň aýdyşyna garaganda Islam döwleti atly toparyň agdalary Awgan güýçleriniň harby postlaryna hüjum edipdir. Atşykda 11 hüjumçy helak bolupdyr. 11 militanyň cesedini Batikot etrafyna getirdik. Başga da 5 Daesh militany öldü. Jeňçiler ize çekilmäge mejbur boldy. Ölen militanlaryň ýaragy polisiýanyň eline geçdi. Uruşda Awgan güýçleri ýetki çeken ýok diýip general aýdýar. Batikot etrafynyň häkimi hem etrapda Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň hereket edýändigini belläp geçdi. Etrafyň dägi we Haybatxil atly sebitinde Daeşçilerin ýerleşendigini häkim ma'lum etdi. Daesh wasrawal çarya keçirdi. Dägi Islam döwleti atly toparyň militanlarynyň Pakistanyň Awganystana geçýändigini Nangarhar welaýatynyň ýaşaýjylary aýdýar. Gündogor Awganystanda Islam döwleti atly toparyň agdalarynyň halkyň ýerini we üý jaýyny zordan alýandygyny habar berýär. Gündogor Awganystanda Islam döwleti atly toparyň güýçlenýändigini Awganystanyň goranmak ministerligi tasdiklady. Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň arasynda Merkez Aziýaly militanlaryň bardygyny bildirip Awganystanyň goranmak ministerliginiň sözçüsi Muhammed Ratmeniş şeýle diýdi. زیادتر ازیها ازبک‌ها، ایغورها همراه هستند. İslam döwleti atly toparyň ýaragylalarynyň aglabasy Özbegistanly we Uýgur militanlarynyň awaratdyr. Olar Gündogor Awganystanyň Nangarhar Küner we Nuristan welaýatynda ýerleşdi. Nangarhar welaýatynyň 6 etrafynda Daeşiň merkezi bar. Daeş militanlary Gündogor Awganystan arkaly Demirgazyk Awganystana geçýär. Emma Islam döwleti atly toparyň öňüne almak üçin çäre görülýär. Nangarhar welaýatynda Daeş toparyna garşy harby operasiýa geçirildi. 100den gurrak Daeş militany ýok edildi diýip Ratmeniş aýtdy. ضربات بسیار کوبنده را به یا وارد کردیم. Şaýmerdan Ulum Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu.
Hormatly dinleyijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz ýa-da biziň Moskwadaky telefon belimiz 796 236 04 55 jaň edin ýa-da SMS edin. Şunun bilen habarlar güneli gepleşigimiz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.